Salam yani hormatly adamlar. Garaşdaki emeşilik bir tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlary gepleşimde başlaýar. Şugun Türkmenistanyň prezidenti yurdumyň yaraly güýçleriniň belen serkerde başlaý. Goşun generali Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nobatdaky meclisini geçirdi. Onu yurdumyň harby hukuky edaralaryň şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetiren işleriniň netijelerini garaldy. Şeýle hem meclisiň gün tertibine garaşyl watanymyzda howpsuzlyk we asudalygy öpçün etmek, harby hukuky edaralaryň maddi enjamlaryň bünýadyny potolandyrmak, olaryň işini bundan beýlekde kämilleşdirmek bilen baglanşykly meseleleri gertildi. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Şuň biz Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna şu ýylyň 6 aýyna alınıp barlan işleriň netijelerini sereder. Hormatly prezidentimiz Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nobatdaky mejlisiniň gün tertibine geçip ilki bilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Goranlyk ministri Günnogdyýew söz berdi. Ol 2025-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini ösdürmek maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň gorunç ukybyny berkitmek maksady bilen görülen çäreler barada hasawat berdi. Şoň bilen birlikde harby gulluga çağırmak säretiniň netijeleri hemde harby gullukçylaryň gulluk we ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak boýunça alınıp barylýan işler barada aýdyldy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başly hasawat dinläp Türkmenistanyň goran şäherçilik harby doktrina hemde häzirki zaman talaplary esasyna ýurdumyzyň ýaragly güýçlerini kämilleşdirmek boýunça alınıp barylýan işleri dowam etmegiň möhümdigini bellidi. Döwlet başdanmazy ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramy münasibetli geçiriljek dawaraly harby ýörüýüşe häzirden başlap gowy taýýarlyk görmegiň möhümdigini bellidi we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Goranlyk ministrine dawaraly harby ýörüýüşi ýokary derejede geçirmek üçin zerur çäreler görmegi tapşyrdy. Soňra baş prokuror Muhammedow ýylyň başyndan bäri geçirilen işleriň netijeleri döwlet başdanmazyň ähli ulgamlarda kanunlaryň ýerine ýetirilişine gödäwçiligi amala aşyrmak boýunça odol beren tapşyryklarynyň berza edilişi barada hasawat berdi. Şeýle-de hukuk bozumlaryna getirýän sebäpleri öz wagtyny aradan aýyrmak maksady bilen görülen anyk çäreler, sanly ulgamy ornaşdyrmak we işgärleriň hüner derejesini ýokarlandyrmak boýunça ýerine ýetirilen işler barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp ýurdumyzda kanunçylyk namalarynyň ýerine ýetirilişine berk gödäwçilik etmegi, şeýle-de hukuk bozulmalarynyň öňüne almak boýunça geçirilýän işleri ýygyderli dowam etmegiň möhümdigini bellidi we baş prokurora bu wagtda bir näçe tapşyryklar berdi. Şeýle-de mejlisiň dowamyna ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başly Serdar Berdimuhammedow, Ýustisiýa Geňeşçisi Gurbanyň Türkmenistanyň baş prokurorunyň orunmasary, baş müdürliginiň müdiri wezipesinden boşatmak we bu wezipe Ýustisiýa kişi geňeşçisi Sapar Guliýew belläp ony Aşgabat şäheriniň Köpekdağ etrawynyň prokuroru wezipesinden boşatmak hakyndaky degişli resminama gol çekdi. Soňra Içeri işler ministri Hydyrow ýol başçylygy edýän düzümlerini şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, ýurdumyzda jemgyýetçilik tertibini saklamak, paýtagtymyzyň hemde welaýetlaryň ýollaryna ýol ulug hadisalarynyň öňüne almak boýunça görülen çäreler barada hasawat berdi. Bellenişýäli ýylatyň arasynda edaralarda we guramalarda ýangyn howpsuzlygynyň talaplaryny berza etmek boýunça düşündiriş işlerini geçirilişine uly üns berilýär. Döwlet başdanmazy hasawat dinläp ýurdumyzda hukuk tertibini, kanunçylygy öpçün etmek, hukuk we düzgün bozulmalarynyň öňüne almak boýunça içeri işler edaralary tarapyndan alınıp barylýan işleri mundan beýlegem dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Tomus mövsüminde howan gyzmagy bilen baglylykda ýangyn hadisalarynyň ýüze çykmagynyň öňüne almak boýunça işleri ýygyderli gödäwçilikde saklamagyň möhüm ähmiýetini ýytap, ministre bu arada anyk tapşyryklar berdi. Soňra ýokary hadiýetiň başlygy Hojam Guliýew ýol başçylygy edýän düzümlerini şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, sanly ulgamyň mümkinçiliklerini işen ulanmak arkaly hadiýet işini kämilleşdirmek hemde işgärliň hüner derejesini ýokarlandyrmak boýunça görülen çäreler barada hasawat berdi. Şeýle-de maksatnama ýerine ýetirilişi, hadiýet edaralarynyň işgärleriniň netijeli işleme we göňnüza ýaşamak üçin döredilýän şertler barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp döwletiň we jemgyýetiň bähwitlerini goramak boýunça alınıp barylýan işleri dowam etmegiň möhümdigini bellidi hemde ýokary hadiýetiň başlygyny raýatlyň hukuklarynyň öpçün edilmegini hemişe gödäwçilikde saklamagy hemde hadiýet kararlarynyň ýerine ýetirilişiniň netijeligini hasam ýokarlandyrmak boýunça degişli işler geçirmegi tapşyrdy.
Sonra Milli Howpsuzlyk ministri Atagarayev 2025-nji ýylyň 1-nji ýarymyny amala aşyrylan işleriň netijeleri, döwlet bähwitlerini goramak, jemgyýetde durnuklylygy üpçün etmek boýunça amala aşyrylan toplumlaryň çäreleri. Şeýlede ýolbaşçylyk edýän ministrligini ösdürmegiň 2022-2028-nji ýyllar üçin maksatnamaň durmuşa geçirilişi barada hatawat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň belen serkerde başlaýy hatawatdyň läp milli howpsuzlygymyzy ygtybarly üpçün etmek boýunça alınıp barylýan işleri ýygyderli kämilleşdirmegiň möhümdigini belledi. We şunuň bilen baglylykda ministre birnäçe görkezmeleri berdi. Soňra döwlet serhet gollugynyň başlygy Nuriýew ýolbaşçylyk edýän düzümlerini şu ýylyň 6 aýynda ýerine ýetirilen işler, watanymyzyň mukaddes serhetlerini goramak, serhet galalaryny döwrewaplaşdyrmak, olaň maddi enzamlaryň binýadyny pogtalandyrmak, harby gullukçylaryň netijeli gulluk etmegi, ýaşaýyş durmuş hemde watançylyk ruhyna terbiýelenmegi üçin zerur şertleri döretmek boýunça görülen çäreler barada hatawat berdi. Döwlet başdanmy hatawatdyň läp garaşsyz bir tarap ýurdumyzyň serhediniň goňşy ýurtlary bilen dostlukly gatnaşyklaryň dayanjy bolmalygyny belläp, gullugyň ýolbaşçysyna Türkmenistanyň döwlet serhedini asudalygy üpçün etmek boýunça alınıp barylýan işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Adalet ministri Taganow ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek bilen bagly teklipler taýýarlamak boýunça ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işler, şeýlede ýolbaşçylyk edýän düzümlerini sanly ulgamyň ornaşdyrylyşy, hormatly prezidentimiziň ozal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi we degişli ösüş maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi barada hatawat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň belen serkerde başly hatawatdyň läp bu düzüm tarapyndan milli kanunçylyk ulgamyny halkara ölçeglerine laýyklykda kämilleşdirmek boýunça alınıp barylýan işleri netijeli dowam etmegiň zerurdygyna ünsüçekdi we ministre bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna amala aşyrylan işleriň netijeleri, gullugyň üstüne ýüklenen wezipeleri ýerine ýetirmekde döwrewap iş usullaryny hemde iň täze tehnologiýalary işen ulanmak boýunça görülýän çäreleri, şeýlede harby gullukçylaryň hüner derejesini ýokarlandyrmak boýunça geçirilýän işler barada hatawat berdi. Döwlet başdanmy hatawatdyň läp gümrük nokatlaryna ygtybarly gümrük gözegçiligini amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işleri ýygyderli kämilleşdirmegiň, gümrük işinde halkara hyzmatdaşlygyny dowam etmegiň zerurdygyna ünsüçekdi. Soňra döwlet migrasiýa gollugynyň başlygy Sadakow ýolbaşçylyk edýän düzümlerini ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, şeýlede gollugyň maddi enzamlaryň binýadyny pogtalandyrmak, ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň belen serkerde başlygynyň ozal beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça görülen çäreler, degişli ösüş maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi barada hatawat berdi. Döwlet başdanmy hatawatdyň läp bu düzümüň öňünde durýan möhüm wezipeleri ünsüçekdi we şunuň bilen baglylykda gullugyň ýolbaşçysyna ýurdumyzda migrasiýa kanunçylygynyň berza edilişini, şeýlede gullugyň işini kämilleşdirmek hemde migrasiýa wagtynda ýokary hilli hyzmatlary amala aşyrmak boýunça alınıp barylýan işleri ýygyderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalaryna ýüzlenip, diňe goran şäfiýetine eýe bolan Türkmenistanyň harby doktrinasynyň talaplaryna laýyklykda garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň harby howpsuzlygyny we bütünligini ýokary derejede üpçün etmek we ýurdumyzyň goranç ukybyny pogtalandyrmak, watan gorawçylarynyň we olaň maşgala agzalarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hatam ýokarlandyrmak boýunça ýurdumyzda ýygyderli işleriň durmuşa geçirilýänligini belledi. We bu ordaky işleriň geljekde de dowam ettiriljekdigini ýetdi. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde başga da bir näçe meselelere garaly we olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip hormatly prezidentimiz mejlisi jemledi. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, şonuň bilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip oturýas. Men size bir jan saglygyny, halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşama ugrunda alp barýan jogapkärlik gullugyňyzda ulussunlukları arzu edýär. Norsa Türkmenistanyň prezidentiniň golşaken resmi namasy bilen tanışadýar. Türkmenistanyň prokuraturasy hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddesyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçiniň belen serkerde başly Serdar Berdimuhamedowyň karary bilen Ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi Muhammed Murat Gurbanmuradowich Saparguliýew Türkmenistanyň baş prokurorunyň ornmasary baş müdürliginiň müdiri wezipesine bellenilip, ol Aşgabat şäheriniň Köpetag etrabynyň prokuroru wezipesinden boşadyldy.
Юстициянын кеңесчиси Беген Шият Мухаммедович Курбангулиев Түркменстанның баш прокурорунун орынбасары, баш мүдүрлүгүнүн мүдүрү вазифасынан бошотулду. Şugün Türkiye Respublikasynyň Istanbul şäherine Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisi açyldy. Istanbul sergi merkezinde giň erimli bu serginiň geçilmegi Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyna başlan bu hormatly prezident bada Arkadaly Gahrman Serdarmyň münasip dowam edýän netijeli daşar ykdysady siýasatynyň möhüm ugurunyň beri hökmüni Türkmenistan bilen Türkiye Respublikasynyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklary ýeşe bir hyzmatdaşlygy mundan beýlekde puğtolunurmaga günükdirlenir. İstanbul sergi merkezinde yurdumuzun eksport haritlarynyň sergisiniň açyş dawrasyny ilki bilen Türkmenistanyň we Türkiye Respublikasynyň dowlet senalary ýanglandy. Iki dostlugynyk yurdun dowlet senalary ýerine ýetirlenden soň Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisiniň açyş dawrasy münasibetli çykyşlara giň orun berildi. Çykyş edenler İstanbul şäherine Türkmenistanyň eksport haritlarynyň sergisiniň açylmagy bilen çäre gatnaşçylary tüýsürekden gutlap, bu serginiň iki yurdun arasyndaky dostlugyny gatnaşyklaryny ösürmekde möhüm ähmiýete ýa boljak berk anam bildirdiler. Belenşäli bu sergi Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň Türkmenistanyň we Türkiýanyň özara gatnaşyklaryny hasam ýokary derejede çykarmaga gönükdirilen ýyzygdarly tagallalarynyň netijesidir. Serginiň açylyş dawrasyna çykyşlaryň dowamyny iki doganyk ýurdun dowlet başlanlarynyň tagallalaryny netijesinde sowda ykdysady gatnaşyklarynyň ýyzygdarly ileridilýänligi belenildi. Şunyň bilen bir hatarda Türkiýede geçirilýän häzirki serginiň Türkmenistanyň önüm öndürjüleriň giň mümkinçiliklerini görkezmek bilen ýokary tehnologiýalary, innowasion işläp taýýarlamalary, öňde barça tejribeleri alşmak üçin netijeli meýdançy bolup hyzmat etjekdigini aýtdy. Köp ugurly sergide türkmen önüm öndürjüler tarapyndan eksport edilýän ýokary hili haritlaryň giň toplumy, senagat we obuhoçylyk puduklary üçin enjamlar, ätiýaşlyk şeýler, guruluşyk ferişdeleri, hoçylyk we elektronika tehnikalary, öý hoçylyk haritlary, dokma önümler hemde beýleki türlü önümler we ýerine ýetirilýän hyzmatlar görkezilýär. Ma'lum bolşaly Türkmenistan wetanmyzy öz ykdysady kuwatyny anamly artyryp, ykdysadyýety döwrü bäpleşdirmäň strategiýasyny ýyzygdarly durmuşa geçirýär. Dörli ularda amallaşylýan giň erimli özgörtmeler bolsa, ýurdumyzyň baý mümkinçilikleriniň daşary ykdysady gatnaşyklaryň ösürmegine has özüne çekiji bolmagyna oňun şertleri döredýär. Munyň özü daşarky bazalarda öz oruny pultolunurmaga, şeýle hem täze ugularda hyzmatdaşlygy ýol goýmaga çalışýan daşary ýurtly hyzmatdaşlarda şolsany türkmen ýeşewlerini aýratyn gydyklanma döredýär. Häzirki serginiň geçirmegi milli liderimiz Gahrman Arkadamyň başyna başlan we Arkadaly Gahrman Serdarmyň münasip hemde üstünlikli dowam edýän netijeli daşary ykdysady siýasatynyň möhüm ugurunyň beri hökmüni Türkmenistan bilen Türkiye Respublikasynyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklary ýeşewr hyzmatdaşlygy pultolunurmaga aýratyn ähmiýet berýändigini aýdyn ýüze çykarýar. Şeýle bolan soň geçen aýda geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde hem hormatly prezident bada dowlet tarapyndan daşar ýurtlarda gurulýan 23 şöyle halkara şäherleriň netijeli hyzmatdaşlygy pultolunurmakda uly ähmiýete ýetigini belläp, Türkmenistanyň Türkiye Respublikasyna eksport haritlarynyň şu sergini geçirmek boýunça değişik işleri alp barmak tapşyrdy. Taraplaryň ýeşewleriniň serginiň meýdançasyny netijeli ulanyp ýetişen gatnaşmaklary, iki doganyk ýurdun dowlet başlanlarynyň sowda ykdysady gatnaşyklaryň dowamly ösürilmegine, täze ýeşewr gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna hemde bu gurda berýän beýleki ajaýyp golawlarynyň netijesinde iki ýurdun haritlarynyň berik bazarlaryna netijeli ornaşmagyna oňoýly ýardam eder. Sowda ykdysady hyzmatdaşlyk türkmen türk gatnaşyklarynyň esasy ugurlarynyň biri bolup, durnukly we uzak möhletleýän häsiýete eýdir. Munyň özü hyzmatdaşlygyň bar bolan uly kuwatyny ýeşüdüne durmuşa geçirmek ýeşana ýardam bermäge hyzmat edýär. Şoň görä 2-5 iýul aralygynda Türkiye Respublikasynyň Istanbul şäherine geçirilýän Türkmenistanyň öndürilen eksport haritlarynyň giň erimli sergisine möhüm ähmiýet berildi. Ma'lum bolşaly Türkmenistanyň we Türkiye Respublikasynyň dowlet hemde hususy düzümleri özara bähwitli ykdysady hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ösürmegine uly gydyklanma belerýärler. Berkarar wetanmyzy hormatly prezidentimiň alparýan siýasatynyň esasy ugurlaryna laýyklykda soňky ýyllarda önümçilik ulgamyna uly müçürde dowlet hemde daşar ýurt maýy goýumlary goýulmak bilen milli ykdysadyýetiň okuny ösmek üçin mäkem binýat döredildi. Sergi meýdançasyny türkmen milli ykdysadyýetiniň ähli puduklaryny döwrü bäpleşdirmek hemde
diversifikatsiyalaşdırmak boýunça anyp barlayan işleri, döwlet maksatnamalaryny we innovatsion täsemelerini çäklerini üstünlikle amala aşyrýan çäreleri, giňişleýän şöhlenirýän podoklyň diýwarlyklar ýerleşdirilipdir. Hormaty prezident bada innovatsiýalary we döwrewap tehnologiýalary ornaşdyrmak hasabyna guruluşyk podogyny ösürmek möhümdigi barada aýdyp, akylly şäher we akylly öý täsemeleriniň üstünlikli durmuşa geçirmeli esasy wezipelen hataryny kesýetdi. Şunyň bilen baglanykda Türkmenistanyň berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ajaýyp nişanly öwürlen gahrman arkadamyň paýhasyndan binýat bolan arkada şäheriniň äwrt uly täsemeleriniň binagerlik şekil nüskalarynyň sergisiniň esasy bezegini öwürlendigini bellemek gerek. Gahrman arkadamyň ýoly goýan asyl başlangyçlaryny häzirki döwürde arkadaly gahrman serdarmyň üstünlikli dowam etmegi netijesinde anyp barlayan milli ykdysadyetmede senagatlaşdyrmak, gaýtadan işleýän podogy berkitmek, ýokary tehnologiýaly senagat önümçilikleriniň guruluşyklary boýunça ýeri maý goýum täsemelerini amala aşyrmak, siýasaty söwda ykdysady hyzmatdaşlygy giň ugurlar boýunça ösürmek üçin oňun şertlери öpçünediýär. Şeýle-de sergi mehmanlary söwda we hyzmatlar ulgamyny türkmen telekeçileriniň gadanyň üstünlikleri, giň görnüşli haretleriň saty boýunça ýürütilýän dükanlaryň goraýan işi bilen tanışdyrýar. Serginiň çäklerindäki ýürüte meýdançyda türkmen we türk tarapynyň ýeşewleriniň arasyna iki taraplaryň doşuklaryň geçirilmegi meýilleşdirildi. Serginiň birinji günüň dowamyna geçirilen doşuklar Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasy bilen hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan möhüm wezipeleň biriniň söwda ykdysady ulgamdaky gatnaşyklary ösürmekden ibaret bolup durýanyny tasdiqlady. Giňerimli gözden geçirişi synlamaga gelenler türkmen ykdysadyetiniň dürli podoklarynyň eksport ugurly, hususan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň önürýän önümleri bilen ýakyndan gydyklanma bildirip tanışdylar. Bugün İstanbul'da 2 Temmuz. Ömer Bolot, Türkiye Respublikasynyň Sowda ministri. Häzirki wagtda ata watanymyz Türkmenistanyň we Türkiýanyň ykdysadyň dürli ugurlaryny özara bähwetli hyzmatdaşlygyň, aýratynda sowda ykdysady gatnaşyklarynyň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berýändigini ýygntamak isleýän. Serginiň işine Türkmenistanyň döwlet düdümlerinden hemde hususy ulgamyň wekillerinden ibarat uly toparyň gatnaşmagy hem munyň aýdyň suwutnamasydyr. Ata watanymyz Türkmenistanda da biziň ýurdumyzyň eksport haritlarynyň sergisini geçirmek inni asyly däwe urly. Çünki Türkmenistan biziň ýurdumyzyň iri sowda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biridir. Iki doganlyk ýurdun döwlet başlanlarynyň tagallalaryny netijesinde sowda ykdysady gatnaşyklarynyň ýygyderli ilerledilýändigini bellemek isleýän. Şunyň bilen bir hatarda Türkiýede geçirilýän häzirki serginiň Türkmenistanly önüm öndürjüleriň giň mümkinçiliklerini görkezmek bilen ýokary tehnologiýaly, innowasion işläp taýýarlamalary, öňde barjy tejribeleri alşmak üçin netijeli meýdança bolup hyzmat eder. Bu çäräniň iki ýurdun dost doganlygy we ödara ynamy esaslanýan ygtybarly döwletary gatnaşyklaryny puwtalandyrmakda, sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmekde, harit dolanşygyny artdyrmakda möhüm ähmiýete eýe boljakdygyna berk inam bildirýän. Türkiýe bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly üns berýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde türkmen halkynyň milli liderine köp sag bolsun aýdýan. Hyzmatdaşlygyň belen sepkitleri ýetjekdigine inanýan. Sag bolun. Men telekeçi Ähmet Karagaç. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşnetli gatnaşyklaryň üstünlikleri ösenmegi iki ýurdun ykdysady ösüşine oňyn ýardym edýär. Ähli ularda hyzmatdaşyň belent derejelere ýetirilmegi uguryna amala aşyrylýan häzirki işler taraplar üçin ören peýdalar. Möhüm hasaplanýan we geljegi nazarlayan podoklarda gatnaşyklary giňetmeň taraplary uly bähwet getirjekdigini Türkmenistanyň milli sergisiniň mysalyny görmek bolýar. Anyk ugurlar boýunça işlerimizi tezleşdirmeň zerurdygyny döwür talap edýär. Şonuň üçin hem hyzmatdaşyň gerimli giňetmek wajyp bolup durýar. Bu ugurdaky işlerimiň ýokary netijeleri ösenjekdigini önemli aýdasym gelýär. Bähwetli gatnaşyklaryň gerimli giňetmege döredilýän mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşarlyk bildirýär. Sag bolun. Ýurdumyň Daşoz vilayetiniň telekeçileri hormatly prezidentimiň döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanyp, işlerini häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda baty diýip ginalip berýärler. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna hem dürli görnüşli önümleri önürmek boýunça netijeli zähmet çekýärler. Bolsa şoýlyň benetliklerine tarap önamly gitmegi mümkinçilik berýär. Şeýle toplumlaryň birim Daşoz vilayetiniň aralarını önürmege ýürütilýän genç haret nişanly kärhanadyr.
Halkara parakaçylyk we naşmak ýylynda Türkmenistanyň Tenagyşlar we Telekeçler Birleşmesiniň agzasy bolan genç Harit Nysany arabalyny öndürmäge ýürütilýän başlyk bilen meşgullanýan hususy karhananyň hünärmenleri ihlasly zähmet çekerler. Milli ykdysadyýetimiziň döwlete degişirler ulgamyna amala asyrlayan işler häzir ýurt ösüşlerine öýel boşlyk hem de münasip orun tutýar. Bu wagtda Daşady vilayatyna halal zähmet çekýän telekeçleriň we ykdysadyýetçileriň durmuşa sürýän işleri ýürüte bellenmäge degişirler. Vilayatda balçylyk bilen meşgullanýan adamlaryň hatarlarynyň barha artýanyny bellemek möhümdir. Olar bu urda işlemäge, önüm öndürmäge döredilýän şertlerden diýsen hoşal bolýarlar. Tomysyň häzirki günlerine ulgamda zähmet çekýän hususiýetçileriň iş aladylary barha artýar. Aňasyna göz etmeýän bagy we sanyklar bugün göreniň güwüni göterýär. Şabad etrawyna Türkmenistanyň Tenagyşlar we Telekeçler Birleşmesiniň agzasy bolan hem-de genç Harit Nysany arabalyny öndürmäge ýürütilýän başlyk bilen meşgullanýan hususy karhananyň hünärmenleri insan saglygy üçin iňen ähmetli bolan we önümleri öndürmäge we ilaty ködürlemäge döredilýän şertlerden diýsen hoşal bolýarlar. Karhananyň işçi hünärmenleri arabalyny öndürmek hem-de olary göze gelibli owadan gaplarda ilaty ködürlemek uly tejribesini topladylar. Karhanada ýylyň dowamyna 5 tonnadan gowrak arabalyny öndürmäge mümkinçilik bar. Önüm arasylamak hem-de öz aýratynlyklary boýunça gaplamagy ähli şertleri döredilen karhananyň önümlerinden aljylar hoşal bolýarlar. Karhananyň dukanlaryna durly görnüşli balyň we baly önümleriniň bolmagy ýürüte bellenmäge degişirler. Bu ýerde ýürüte enjamlaryň durly görnüşleri we barlahany hereket edýär. Munyň özi ilata ýetirilýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyny üpçün edýär. Daşawy şäherindäki Daýhan bazaryna telekeçleriň we hususiýetçileriň önümlerini ilata ýetirmek üçin döredilen şertler diýsen gowanyjydyr. Toplumda arabalyny satmagy niýetlenen bölümiň bolmagy ýürüte bellenmäge degişirler. Hususy karhananyň bu ýerde ýürüte dukanyň bardygyny bellemek gerek. Onda arabalynyň durly görnüşleriniň bolmagy aljylarda kanagatlanma döredýär. Dermanyk otlardan toplanan ballar dukanyna öz görnüşleri boýunça kadal ýerleşdirilýär. Bu bolsa adamlara özleri üçin zerur bolan baly hem-de baly önümlerini saýlap almagy mümkinçilik berýär. Ykdysadyýetimiziň döwlete degişirler bölegine arabalyny öndürmek uğruna zähmet çekýän adamlar insan saglygy üçin iňen ähmetli bolan bu önümleri öndürmäge we ilaty kötürlemäge döredilýän şertlerden diýsen hoşal bolýarlar. Genç Harit Nysany arabalyny öndürmäge ýetirilýän hususy karhananyň işçi hünärmenleri döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda indi türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda alkyş hem hoşalyk sözlerine diýerler. Iqtisad taýdan barqa quwwetlenýän berqarar wetanmyzda kiçik we orta telekeççiligi ösdürmek, hususiýetçileri hem taraplan gollamak döwlet siýasatynyň eler tutulýan uğurlaryny hatarına kefiýetlenip, ulgamyň işini kämilleşdirmek babatda ýawaňlanýan ýylyurt bähwetli işler, işewur telekeççiler üçin döredilýän giň mümkinçilikler özüniň oňy netijelerini berýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne quwwetli döwrewap önümçilikleň ýoly goýulmagy bilen akbatarlamyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan bäsişige ukyply ýokary hili önümleri bilen öpçün edilip, diýärmizde harit bolçylygynyň döredilmegine döwletimiziň azyk garaşylarynyň hasym putulanmagyna uly eterik berdi. Şeýle önümçilikleň Berem Lewap vilayatynyň Saýyd etrawyna ýerleşen Enay süýt önümleri hususy karhanasy. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna ýylyurt bähwetini öňtüren tutumly işlerde günnogar tebitiň telekeçlerim uly işini görkezip, dürli senagat haritlarynyň önümçil bilen bir hatarda ak bazarlarymyzda azyk bolçylygynyň döredilmegine özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Kiçik we orta telekeççilik ösdürmek babatda döwlet siýasatyndan, bu urda hormatly prezidentimiziň taýsy tagarlarlaryndan, ýergiderli gollawlaryndan ruhlanyp, döwrewap önümçilik ýola goýan karhanalaryň hataryna Türkmenistanyň Tenagyşlar we Telekeçler Birleşmesiniň hem-de partiýasynyň agzasy bolan Lewap vilayatynyň Saýyd etrawyna ýerleşen Enay süýt önümleri hususy karhanasyny görkezmek bolar. Bu önümçilikde hususanam häzirki tom saýlaryna islegli harita öwrilen doňdurmalan dürli görnüşler taýýarlanýar. Husus karhanada zähmet çekýänleň aglabatynyň ýaşary bolmagy hasam buýsandyrjydyr. Önümçilik üçin zerur bolan sygyr süýdi şahsy hojalyklardan satyn alınıp, her günne gaýtadan işlenen çiğ malan, doňdurmalan 300-350 kilogram taýýarlanýar. Ýürüte barlahana şertlerine kämil enjamlaryň kömegi bilen önümçilige berilýän süýdüň ýaglylygy hem-de dikkatlygy takyk barlanyp, ýaramlyk derejesi öwrenilýär.
süýdüň ýaglyk görkezjileri bolsa, ölümsükde möhüm orny ile. Husud kärhanada oturduran kämilen jamlar doňdurmanyň 21 görnüşiniň taýýarlanmagyna mümkinçilik berýär. Ekologiýa taýdan arasda ýokary hirli önümler welaýatyň çägindäki dukanlara, şeýle-de ýurdumyzyň beýleki welaýatlarynyň söwda nukatlaryna uradylýar. Kärhana agdy bilişgärleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň ösdirilmegine döredilýän giň mümkinçilikler, ýergiderli döwlet gollawlary üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman serdarmyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, Norso ýurdumyň vilayetlerini we paýtagtymyzda Aşgabatda 2-nji iýulda sagat 20-den 3-nji iýulda sagat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkın vilayetinde açık hova bolup Demirgazy günetardan teyidegi sekundda 10-15 metra ýetýän şamal öksür. Hova geçesini 19-24 gradus, gündüzini 31-36 gradus, kenarya etraplarına orta 27-32 gradus mayly bolur. Ahal vilayetinde açık hova bolup Demirgazy günetardan teyidegi sekundda 9-14 metra ýetýän şamal öksür. Hova geçesini 24-29 gradus mayl, gündüzini 37-42 gradus, gün ortagyň nogary etraplarına orta 45 gradus çen ysy bolur. Mara vilayetinde açık hova bolup Demirgazy gündüzden teyidegi sekundda 9-14 metra ýetýän şamal öksür. Hova geçesini 23-28 gradus mayl, gündüzini 40-45 gradus ysy bolur. Lewap vilayetinde açyk howa bolup Demirgazy gündüzden teyidegi sekundda 10-15 metra ýetýän şamal öksür. Howa geçesini 22-27 gradus mayl, gündüzini 41-46 gradus ysy bolur. Daşat vilayetinde az bulutly howa bolup gün ortagyň teyidegi sekundda 10-15 metra ýetýän şamal öksür. Howa geçesini 23-28 gradus mayl, gündüzini 38-43 gradus ysy bolur. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup Demirgazy günetardan teyidegi sekundda 11-13 metra ýetýän şamal öksür. Howa geçesini 24-26 gradus mayl, gündüzini 38-40 gradus ysy bolur. Ýurdum boýunça iýul aýynyň 3-üne magnetik radiasiýasynyň durnukda ýagdaýda bolmany garaşylýar. Edil watandaşlara Tomuz pasyny howanyň ysy günlerinde pasynyň aýratynygyna laýyklykda geyinmegi we günüň şöhletsinden gorunmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegide maslahat berýär. Mehriban ýeşara bulary berja etseňde ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban ýeşar şunun bilen watan habarlary gepleşiginde jemleýäs berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlary döşeşir we senýär. Ähli söşlüň ödünini bolsa halkyň behwidi bar çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun, edil ýeşar.